Salam dostlar, kanalyma hoş geldiňiz. Men şu gün size nädip YouTube'a VPN-siz girmäni öğretjek. Şu günler maňa VPN-siz YouTube'a girip bolýarmy diýen soralar öýren köp berler. Şonuň üçin de men bu videony sizler bilen paýlaşmak istedim. YouTube'a VPN-siz girmek üçin iň birinji etmeli zadymyz biziň nastroykaga girip telefonumyzyň içini ızbros etmeli. Yani telefonumyzyň paýmedindaky hemme zatlary ayırtmaly. Onun için edilmenin telefonumun içinde uçuyotun zapis deyip bölüm maşın içinde rezervnoye kapırvanya diyen funksiya var. Onun içine girýän bilen ızbros tanik deyip knopka çıktırandır. Siz şu knopkany basıp telefonunun içini açystit etmeli. Açystit edeninde sizin telefonunun içindeki uçuyotun zapislaryňyz, sonra telefonunun paýmedindaky aydın faýllaryňy, ondan kontaktynızdaky nomerleriňi hem äklidi gider. Uçuyotun zapislaryňyzy ostanawit edip bilersiňiz. Sonra telefonunyň içine ızbros edenizden sonra YouTube'un imyny şu versiýasy gerek. O versiýanyň sany 10.45.59 şu versiýa. Şu versiýany ustanowka etýäňiz. Ustanowka etmegden önce siz meni nereden skачать edeceksiniz? Skачать etmek için Google'a ýazýaňyz şol versiýany YouTube versiýa 10.45.59 diýip ýazýaňyz bilen çykaryp berer. Siz onu skачать edersiniz. Sonra onu ustanowka etýäňiz. Ustanowka edenden sonra настройка Google diýen приложениýany обновление etmeli. Ol Samsung telefonunyň köpüsinde şol приложение bar, hökmany suratda bolýar. Sonra bunu обновление etýäňiz, bu обновление Play Market'de bardy. Özüm mod Play Market'den обновление edip bilerdim. Sonra YouTube ustanowka edenden soň içine girýäňiz. Sizin ýagdaýyňyzda ol başda gireňizi açyp köpeklep biler. Köp zagruskany berilse, ol özüne danlaryny, özüne saçyn köp zagruskany köpetýär. Ýöne men öňünden girip görenden soň ol derrüw muny zagrusk edip berer. Misal üçin şu videoň basalyňyny görkezär. Ol görkezär. Hemme zasa zagrusk edip berip biler. Yani şu wagt Wi-Fi goşara işler şonu köpekledi. Yani hemme zatçar. Ýöne YouTube şu versiýa bilen VPN-siz girin ýagdaýyňyzda 3 sanak kiçirek ýalňyşlyklar bolup bilýär. O ýalňyşlyklaram köplenç bolýar, köplenç bolmanam bilýär. Birinji ýalňyşlyga bolmaýan zat edip açyp bolmaýan şu YouTube'un bizindäki suraty açyp bermeýär VPN-siz girseňiz. İkinji kanalyňyzdan video goýup bilmeýäňiz, kanalyňyza video goýup bilmeýäňiz. Üçüncü bolsa videony telefonuňyzyň içine saklaýan edip bilmeýäňiz. Saklaýan etjek bolan wagtyňyz sizin telefonuňyzyň içinde yer ýok diýer zat diýeşem ýa sonra atlar aýdar, sebäpler çykaryp berer. Ýöne başga zatlary hemme zady işläp durýar, çalt işleýär. YouTube'a siz VPN-le girýäňiz, ýol VPN haýal açyp berýär. Nädeňde VPN-siz gireniň ýalyk bolmaýar. Ýöne VPN-siz girseň gowaçjar hemme zat çalt işleýär. Siz şol görünüşe şol YouTube'a edilşi versiýada arkaýynda girip bilersiňiz. Ýöne imyny şol 10.45.59 versiýa sizde hökmen şo versiýany ustanowka etmeli, bolmasa bolmaýar. Ne boldy? Hemme zat işleýär. Eger siz videony halan bolsaňyz ýa-da şunyň ýalyk videolary köp görmek isleýän bolsaňyz like goýsaň, sonra podpisassa boluň. Men şunyň ýalyk videolary sizler bilen paýlaşmak isleýän. Bolýa sag boluň, şu video.